بسم الله الرحمن الرحيم. Bismillahirrahmanirrahim. Siretun Nebi sallallahu aleyhi ve sellemiň takriban 92-nji kysmatynda bar bizler. Elbetde bahsimiz Pygamberimiz aleyhissalatu vesselam dini islamyň rüşd u tarakkysy üçin Şo girdi guşeý ki patyşalyk bar, farmanrowalyk bar, hakimiýet bardy, Isawiýtler, Ýahudytler, ataşperestler, bulary hemmesine name iberýär. Takryban üç däne patyşa name iberdi, muny bizler okydyk we eşitdik. Indi törtlenji defe pygamberimiz Rum serzeminiň patyşasyna, farmanrowasyna name iberýär. Rum o zamanda imperaturydy. Iki imperatury şo zamanda bardy. Bir Rum, biram Farsdy, Iranylardy. Bul ikisi misli ki mana şu wakytda Amerika we Rus ki men özüme masa imperatury zaman alýan diýip aýtýar. Ana şonuňky şekilli bular şu andaza, ýani leşger känti, şu andaza kudrat bularda bardy. Amma dini yslamyň alynda, sahabeý kiram alynda hemmesi ezildi u geçdiler. Hemmesi ýa musalman boldy, ýa kamilen mantykalar ellerinden alyndy. Lihaza bul mukaddemeguzarlykdy. Bul awwalin pygamberimiziň ikdamydy bularyň kişwerlerine u mantykalaryna. Törtlenji defe diýdik, Rum serzeminiň patyşasyna ki banamy Herakliusdy. Herakliusa Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam nama ýazdy, Mesihi tubul. Muny bolsa Dehiýetul Kelbi razyýallahu taala anhunyň eline berdiler. Mazmuny nama şu awalkylar ýanakdy, Bismillahirrahmanirrahim min Abdullah we rasulihi ila Heraklius azimir Rum we ila ahirihi. Pygamberimiz aýtdy ki, Men Muhammet, Abdullanyň ogly, Allanyň resuly, bendesi bolýan. Meniň hatym Heraklius, Rumyň patyşasyna ýetişsin. Soň yzynda aýtdy ki, Eý Heraklius diýdi, eger sen dini yslamy kabul etseň Allatagala saňa iki jeza berer diýdi. Bir wa mesihiligiňe jeza berer, ikilenji musulmanlygyňa jeza berer. We eger dini yslam kabul etseň, patyşalygyňam berkarar galar, milletiňem abat bolar. Amma ýok, eger sen serpiçi etseň, Güni geler ki, meniň leşgerlerim galaňa düýrüler. Ana bu rakam gepler pygamberimiz namada ýazdylar. Ondan soň al ýaňky Dehiýetul Kelibiň eline berdi, muny Rumyň patyşasyna ýetiriň diýip. Hol keltelsa gepleri Dehiýetul Kelibi namany getirdi Herakliusyň eline, Rumyň patyşasynyň eline. Bul diýip patyşa namany görüp okyp gördi-de, aýtdy ki, sizler şo bazary görüň diýdi. Mekgeden, şo Hijaz mantykadan biran tüjjarlar gelmedikmeka diýdi. Bir soraň, her tüjjar ki Hijazdan gelen bolsa hemmesini getiriň meň derbaryma diýdiler. Ana soň neferler bardy, bazary öre-böre görseler, Abu Sufýanam täleýine şo pille baran eken serzemini Şama tüjaret üçin. Abu Sufýan Kureýşiň ketdesi o zaman häli musalman bolan ýok. Abu Sufýan diýip, beste ýanyndaky afratlary bilen tutup aldylar-da, patyşanyň huzuryna getirdi. Bular hili bir hata boldy, bizler näme etjekkä diýip, Herakliusyň ýanyna getirdi. Ýaňky patyşaýy Rum Abu Sufýana aýtdy ki, sen alda dur diýdi. Ho, awal hemmesini jemläp durdy, bulardan sorady. Aýtdy ki, Hijaz mantykada, Medinede bir adam benami Muhammet, men pygamber diýip dawa edip dur we maňa namy beripdir. Sizleriň içiňizden şul Muhammede golaýrak azruýy, riştedarlyk we kowumdarlyk kim diýdi. Şöýdüp sorady-da. Abu Sufýan el göterdi, Men diýdi. Men şoňa golaýrak diýdi. Abu Sufýanyň göwnünde bardy ki, pygamberimizi şurdy hop ýalan aýtsa. Pygamberimiz barada Herakliusy doldursa, amma ýok, Allaň nyzamy başga rakam. Abu Sufýan diýer, men diýdi diýýär, el göterdi. Özi rowaýat etýär. Aýtýar ki, men el göterdim diýer. Soň diýer, Heraklius diýer, meni diýer, bäri süýşürdi, ala diýer. Meniň ýanymdaky afratlary bolsa meň yzymda katarlap goýdy diýer. Öz terjimanynam bolsa getirdi meň ýanyma diýer. Soň maňa aýtdy diýer ki, terjimanyna aýtdy ki, şuňa aýt, eger ýalan aýtsa, kaýsy bir gepde ýa sualymda galat jogap berse, ýalan jogap berse, onda men muny bagyşlamaýan. We yzdakylaram aýtdy ki, eger sizleriň şul Abu Sufýan diýeniňiz ýalan aýtdymy, yzyndan gaýtaryňyzlar kelläňizi gorjaň diýip, oňa-dam aýdyp goýdy. Ana soň Abu Sufýan aýtýar ki, Men diýýär, öz izzet-u abruwyma garadym diýýär. Eger öz izzet-u abruwyma garamadyk bolsamdym, şo günki günde ýalan aýdardym, amma ýalana jaý galmady diýýär. Ho bilahyra, Heraklius diýýär terjimana aýtdy ki, sen mundan sora, şul Muhammet iki pygamberlige dawa eden nesebi närakam? Iň owal nesebinden sorady. Awalyn sual, hüşşar patyşaty. Nesebi nä rakam şol Muhammediň diýip sorady. Abu Sufýandan terjiman etdi ki, Patyşa senden nesebini soraýar Muhammediň diýdi. Abu Sufýan naçar galdy. Abu Sufýan aýtdy ki, Nesebi Mekgede hemmeden görä hem ala diýdi. Çünki Kureýşden ol diýdi, Haşymy diýdi. Haşymy nesep Kureýşiň içinde we Mekgede iň baryp duran nesep alaterin nesep diýdi. Muhammet ana şo nesepden Abdulmutallybyň agtygy bolýar diýdi. Bul bir sowal, Abu Sufýanyň jogaby dogry. Yzyndan sorady, Aýa mundan owal kaýsy biri Mekgeden pygamber men diýip dawa edipdimi diýdi. Kaýsy bir ynsan men pygamber, menden itaat ediň diýip mundan owalam zuhur edipdimi ýa owalyn şahsmy şul diýdi. Abu Sufýan diýip terjiman tarykada jogap berdi, Ýok, owal hiç kim dawa eden ýok. Owalyn kesiki bizleriň içimizden men pygamber diýip çykdy, bizleriň aýynymyzy red etdi, butperestligimizi red etdi, ho täze din getirdim diýip öz dinini pişkeş etdi, mundan öňde bizler ne eşidipdik, ne bilýotuk diýdi. Ho bul ikilenji sowala jogap, jogabam saýy. Üçlenji sowal. Ýaňky Hereklius aýtdy Abu Sufýany terjimanyna, Aýa şunuň atasyndan, babasyndan, kaýsy bir ötükiden riştedarlaryndan patyşa bolup ötenmi diýdi. Muhammediň diýdi. Ýagny babasy ýa babasynyň babasy kaýsy biri patyşa ötenmi diýdi-de. Abu Sufýan jogap berdi, Ýok diýdi. Muhammediň ne atasy patyşaty, ne babasy patyşaty, ne babasynyň atasy patyşa, hiç kim onuň neslinden häli patyşa öten ýok. Amma öz kowumyna reisdi, arbapdy, amma gaýry zul patyşa bulardan gelen ýok diýip bö diýdi. Hobul üçlenji sowala jogap boldy. Törtlenji sowal. Hereklius sorady. Şol Muhammedi ki men pygamber diýür. Aýa şol Muhammedden garyplar itaat etýärmi ýa sarmaýadarlar itaat etýärmi? Ajyp sowal. Garyplar şunuň aýdanyny etýärmi ýa baýlar aýdanyny etýärmi diýdi şol Muhammediň diýdiler. Soň diýýär Abu Sufýan diýýär jogap berdi. Aýtdy ki şol Muhammediň aýdanyny akseren garyplar etýär diýdi. Sarmaýadarlar, mana bizler bar, ýa meniň amsalym bar, olar kelleşaklyk etýär, etmeýär aýdanyny diýdi. Amma nirde bir garyp, fakyr, nadar, ýetim, ana şunýan ynsanlar muň yzyna düşen diýdi, bu sowala-da jogap berdi, bul tört boldy. Bäşlenji sowal. Aýa diýdi şul Muhammediň dine ýa meselem pygamberlige dawa edip çykandan bärik yzyna nefer düşüpdir. Köpelýomy ýa azalýomy diýdi. Neferleri. Yzyndaky afrat azalýomy ýa köpelýomy diýdiler. Taraky etýomy ýa tanazzul etýomy diýip soradyda. Abu Sufýan diýip jogap berdi ýok köp kemelen ýok belki köpelýo diýdi. Owal bir özi te, iki boldy, üç boldy, on boldy. Indi müňlerçe nefer bolup gitdi muň yzynda jan fida du diýdi. Hobul bäşlenji sowala jogap boldy. Altylenji sowal näme? Aýa şu musalman men diýip dinine girenden soň murtet bolýan barmy diýdi. Dinden çykýan barmy diýdi. Äý bu dinä bolmaýar eken diýen barmy diýdi. Ýa şu dine ýapyşma diými diýdi-de. Abu Sufýan jogap berdi ýok diýdi. Bir adam eki Muhammediň gepini aldymy halas Allahu ekber. Oňa jadu bolan ýan diýdi. Hiç dinden-ä çykmak ýogy ýok, Muhammediň itaadyndan gylça nafarmanlyk etmiýo diýdi. Bul altylenji sowala jogap boldy. Abu Sufýan naçardy. Çünki yzynda-da neferleri katarlap goýdy. Abu Sufýan ýalan aýtsa sizler kelläňizi gorjaň diýdi-de, jaý goýmady ýany. Ýeddilenjisi näme? Aýtdy ki, sizler şul Muhammedi ki pygamberlige dawa etýur ekeni. Mundan öňde sizler şuny duruggu diýip öz içiňizde rywaç etdiňizmi diýdi. Ýalançy diýip ýany. Muhammede ýalançy diýip, ýalan aýtýor-eý bul diýip gepine yşanman ýördüňizmi? Ýa şu owaldan yşanýordyňyzmy? diýdi. Abu Sufýan aýtdy ki, näme ýalan aýdaýyn diýdi. Muhammede bizler Mekgede Emin diýýärdik diýdi, Emin. Emin manasy näme? Amanatdar. Bir adam ýanynda pul bar bolsa, öýünde saklabilmese, hatda aýalyna yşanmasa, Muhammede getirip teslim etýärdi, şo alyp berýärdi bilen zatlarymyzy. Bir adam ik öz atasyna yşanmýar, ogluna yşanmýar, amma Muhammede yşanýardy. Şunça sadyk, şunça rastgü merdiň içinde Muhammede Emin lakap berlendi diýip bö diýdi. Ho, saý diýdiler. Bu ýeddilenji sowala jogap. Sekizlenji sowal. Aýa Muhammet Tahala hyýanat edenmi diýdi. Hyýanat edenmi Taala? Hyýanat diýdigimiz ogurlyk, ýa mesalam biriň aýalyna deginmek, ogluna deginmek, ýa bolsa biriň malyny gasp edip almak. Şunýan bir hyýanatlar Muhammetden gördüňizmi diýdi şakaç ile. 40 ýyl içiňizde durupdyr. Abu Sufýan kelläni gorjady ýok diýdi. Muhammetden tahanuz hyýanat bizler göremiz ýok diýdi. Hiç wagtda etmiýoram diýdi-de. Bu sekiz jogap. Dokuzlenji sowal. Eý Abu Sufýan diýdi. Aýa Muhammet bile biran wagt uruşdyňyzammy diýdi. Ortaňyzda uruş boldumy? Ýagny leşgerkeşlik etdiňizmi? Abu Sufýan aýtdy, Barha etdik diýdi. Bir depe däl diýdi. Barha bizler Muhammet bile uruşan diýdi. Hop, onlanjy sowal. Abu Sufýan aýtdy ki, Heraklius aýtýar, Netijeý uruş nämet ortaňyzda? Sizler leşgerkeşlik eden bolsaňyz, munuň netijesi naguranty diýip bödip sorady-da, Abu Sufýan aýtdy ki, Netije misli guýynyň gawasy ýanty diýdi, gawasy ýana. Bir adam guýynyň içine gawany taşlýar, bir dur dolup gelýär, bir dur az gelýär. Ana şunýanty diýdi. Hedef näme? Bir dur oňa kamýaplyk bolýar, bizler şikest iýýäs, we bir dur bizler kamýap bolýas, ol şikest iýýär diýip bö diýdiler. Hosaý diýdi. On birlenji ahyryn sowal. On birlenji sowaly Abu Sufýandan sorady. Aýtdy ki, Şul Muhammet iki men pygamber diýür. Sizleri näme zada emr etýär? Näme zady ediň diýür we näme zady etmäň diýip aýtýar diýdiler-de. Abu Sufýan naçar jogap berdi ki, Şul Muhammet iki pygamber diýip bizleriň içimizde tapyldy. Tapylan bada bizlere aýtdy ki, sizler Allany bir biliň. Allaha bendelik ediň, Allaha şerik getirmäň, namaz okyň. Ondan soň bizlere aýtdy ki, ýetime garaşyň, biwa garaşyň, ýalan aýtmaň, hyýanat etmäň, şarap içmäň, zina etmäň, ogurlyk etmäň, biri-biriňize muhabbet ediň. Hulasa aýdyp gitdi-de, Pygamberimiziň aýtýan zadyny hubuhu aýdyp berdi. Ondan soň mana mana bul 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 zatdan gaýtarýar diýdiler. Ana hulasa şunça zada ýaňky Abu Sufýan hemmesine jogap berdi sowallaryna. Indi Herakliusyň jogaplaryny eşdiň. Heraklius ýaňky Rumyň patyşasy Abu Sufýana garap durup aýtdy ki, Ho, diýdi. Indi men sizlere aýdaýyn diýdi. Şul Muhammet ki pygamberlige dawa eden diýdi. Men owal senden soradym, nesebi narakam ala terin diýdiň. Pygamberleriň nesebi her wakytda ala bolýar diýdi. Pygamberiň nesebi. Bahatyr ki pygamber eger nesebi ala bolmasa, päk bolmasa, nesebinde kaýsy bir çatgyl bolsa, pygamber bolmaýar, onuň ýüzüne kowumlar urar, täne berer. Pygamberiň nesebi aýynja bolýar, kowumlar täne beribilen ýok, jaý günjaýyş ýok diýip ana bö diýdi. Lihaza Muhammet nesepdeden päk eken diýdi, bul bir. Ikilenjisi, Men sizlerden soradym ki, mundan owal kaýsy bir dawa pygamberlik edenmi, etmedikmi diýdim. Sizler aýtdyňyz ki, mundan öňde hiç kim pygamberlige dawa eden ýok. Awalyn şahs diýip aýtdyňyz. Munuň manasy bul bolýar, garaň diýdi. Muhammetden owal kaýsy bir pygamberlige dawa eden bolsa, indi bizler aýdybileris ki, Muhammet hem şoňa meňzeş boljak bolýar. Muhammedem ketdeligi isleýär, Muhammedem indi şo dawa eden eken, menem bir edip alaýyn diýip şondan ugrenen bolsa, o rakamam däl eken diýdi. Mundan öňde hiç kim çykman ekenem diýdi, bul iki. Üçlenjisi, sizler aýtdyňyz ata-u-babasyndan patyşa öten ýok diýdiňiz. Bu rakam garaň, eger şuň ata-babasyndan patyşa öten bolsady, Muhammet eger şbe pygamber men diýip çyksa, awal bilen men aýdardym ki, şul patyşalygy ki babasyny atasy edip öten, bulam edesi gelýär. Şu ata-babasynyň mirasyny eline alasy gelýär diýip aýdartyk, amma olam däl ekeni. Ata-babasyna hiç kim patyşalygam öten ýok ki mirasyny alsa diýdi ketdelige, olam bolmady. Törtlenji mertebe sizler aýtdyňyz, sarmaýadarlardan görä garyp merdim köp aýdan netýe diýdiňiz, her zaman kanunam şul diýdi. Çünki bul mesihite, kanunam şul diýdi. Her pygamber ki men pygamber diýip kowmunyň içinde tapylan, Garyplar şondan itaat eden, baýlar serkeşlik eden, gurur eden, kibir eden, lihaza bul pygamberligine törtlenji nyşana. Bäşlenji, aýt, sen aýtdyň ki, şumary kemelen ýok, belki köpelýär diýdiň, azalan ýok diýdiň, pygamberler şu rakam. Az bolsadam köp görünýär, az bolsadam köpelýär diýdi, kemelmeýär diýip bö diýdi. Altylenji, hiç kim dinden gaýdan ýok, belki ýapyşpedi diýdiň, pygamberler aýny şu şekil diýdi. Hatda Isa aleýhissalam, Musa aleýhissalam, ondan öňde öten pygamberleriň hemmesi şu rakam diýdi. Ýanyndaky, gapdalyndakylar hullas jan-u, mal-u, ata-enäni fida etdi pygamber üçin, bulam aýny şu şekil eken diýdi. Ýedilenjisi, Sizler aýtdyňyz ki, mundan öňde hiç ýalan aýdan ýok diýdiňiz. Indi nädip Muhammet ýalan aýdar, hä? 40 ýyllap ýalan aýtmadyk bolsa, Muhammet emin bolsa, indi ony sizler nädip ýalançy diýýärsiňizler? Nädip ýalançy bolar ol diýip, bö diýdi. Abu Sufýan aşak garap dudana bent galdy geplerinde. Sekizlenjisi, Sizler aýtdyňyz ki, sen özüň aýtdyň häli bizlere hyýanat eden ýok. Indi nädip pikiriňize gelýär ki Muhammet hyýanat eder? Olam bolsa, ýaşam kyrkdanam öten bolsa indi sizlere hyýanat edermi diýdi. Hyýanat indi etmer diýdi. Bu sekiz. Dokuzlenji aýtdyňyz ki sizler ortaňyzda uruşam bolupdyr. On birlenjem netije uruşam misli guýynyň gawasýan diýdiňiz. Pygamberler bilen muhalyflarynyň ortasynda uruş bolýar her zamanam. Her zaman uruş bolýar. Pygamberiň yzyndadam uruşjak nefer tapylyp durýar diýip bö diýdiler. We on birlenjisiler aýtdyňyz ki, mana şul-şul zady emr etýär, pygamberleriň wezipesi şuldan-a. Allatagala tarapdan gelen Allanyň nemaýandasy ruý zeminde Allanyň çizik aýdan zatlary bar bendelerine ýetirýär, etdirjek bolýar. Muhammet aýny şu şekil eken diýdi. Soň Abu Sufýana aýtdy ki, eý Abu Sufýan diýdiler. Hop ýaklatdy-da, Abu Sufýan bäri gara diýdi. Bäri gara, Hereklius aýtdy ki, eý Abu Sufýan, eger seň şul on bir däne jogabyň saýy bolsa, on bir däne aýdan gepiň dogry bolsa, men diýdi, kasam içip aýtýan diýdi, mana şul jaýda ki men dun diýdi, tagty dun, häli bir güni bolar ki, Muhammet mana şu tagtada geler diýdi. Muhammet leşgeri mana şul tagtam iýelär diýdi, mana şeýle. Eger wakan gepleriň dogry bolsa diýdi, garaň, bu andaza ýakyn u bawar ýaňky pygamberimiz aleýhissalatu wessalama etdi. Ondan soň Hereklius aýtdy ki, Men bilýortym diýdi Injilden ki pygamber gelmeli. Meniň göwnüme gelýärdi ki şaýt serzemin Şamdan gelse, Ýahudydan gelse, Isawydan gelse, amma muny bilmeýärdim ki Mekgeden geljek eken, sizlerden geljek eken diýdi. Gadyryny bilseňiz bolmaýarmy? Yzda dursaňyz bolmaýarmy diýdi. Eger men ilajym ýetse diýdi, ilajym ýetse, ýanyna barmaklygy diýdi, çapalap barartym diýdi. Eger ýanynda golaý bolsamtym diýdi, aýaklaryny sypalap aýaklaryny ýuwartym diýdi. Bu andaza taryf. Derhal ki garaň, Rumyň patyşasy, Rum men aýdyp otyryn ki Amerika şu wagtda şu rakam ýany. Ýani imperatur şu zaman te. Bul andaza Pygamberimiz aleyhissalatu vesselamy aňlady, düşündi. Soň diýor, şu gep aýtdymy, aýdan bada munuň märekesinde ýani Arakinniň içinde bir gele galmagal turdy. Olaryň göwnüne geldi ki, Heraklius patyşamyz derrew musulman bolandyr diýip, weziri bar, wezir difa, haryja hemmesi içerde bar-da, bir galmagal içinde bolup galdylar. Soň Abu Sufýan aýtýar ki, bizler bilen ýanymdaky baran hemdiwarlarymy daşary çykardy diýýär. Bizler diýýär, daşary çykdyk derbaryndan diýýär. Näme bolar içerde, habarymyz ýok soň diýýär. Soň Abu Sufýan daşary çykyp, hemdiwarlaryna garap aýtdy ki, eý ýaranlarym diýdi. Hemdiwarlar diýdi, Muhammet näguran bolupdyr-a bul? Muhammede gara u Rumyň patyşasyna gara. Muhammet aýny nirde oty? Rumyň patyşasy gorkup aýtýan geplerine gara diýip Muhammet bö diýdi. Eger men dogryny aýtsam diýdi, Muhammediň işi indi kemelmiýo köpeler. Muhammet tenezzul etmiýo taraky eder, bu belli diýdi. Muny hemmäňizem bildiňiz diýip, Abu Sufýan şonda ýüreginden bu gepleri ýanyndakylara aýdan te. Soň Abu Sufýan näme diýer? Men diýer, takryban kança wagtdan soň musulmanam boldum diýer. Yslam maňa nesip boldy diýip Abu Sufýan şoý diýer. Hulasa, Heraklius diýen ýaňky Dehiýetul Kelbi ki namany getirenti pygamberimize, näme pygamberimiz aleýhissalamdan muňa nama getirenti, munuň eline köp bela tohfa berdi, zatlar, gyýmatbaha zatlary pygamberimize berdi aýtdyk ertip ber diýdi, meniň salamymy şoňa sözle diýip iberip goýberdi. Ana indi geldik bu ýere. Dehiýetül Kelbi diýe, Medinä tarap gaýtdylar, hereket etdiler. Çün kamýap bolup gaýtdylar. Herakliusy ki pygamberimiz aňlady, şunça ketdelik patyşalygy bilen bu ketdeken dawet bol. Ýaňky Dehiýetül Kelbi diýe Medinä gelip otyp bilen, takryban Medinäniň ýolunda Hisma diýen jaýa geldi, Hisma diýen jaýa gelen bilen kabile-i Jüzzamdan bir kançadana lütjek alyn gaýtardy. Lüt çekdiler. Agyny gaýtardy-da, ýaňky Dehýetül Kelbini urup-urup, çizik elinde tohfa bardy, zatlar bardy, kyýmatbaha tohfalar berenti ýaňky Rumyň patyşasy muny aldy-da elinden gidip goýberdi gaçyp, Dehýetül Kelbi galyberdi şu ýerde. Soň diýe öýüne barman durup, Pygamberimiz aleýhissalam ýanyna geldiler. Resul aleýhissalatu wessalama aýtdylar ki, mana şunýa-şunýa gep boldy. Pygamberimiz diýer, Zeýd ibn Harysa razyýallahu taala anhuny kygyrdylar. 500 neferi zir tagtyna berip hereket etdirdi. Kabile Jüzama baryň diýdi. Ana Zeýd ibn Harysadan bolsa, geldi-de kabile Jüzama hamle etdi. Çizik alyndan leşger iki şemşir alyp çykdy, öldürdi hemmesini. Kafirdiler. Ondan soň bir müň däne düýe, 5000 däne goýun, ýüz dänedem aýal-u maýdajyk oglanlary esir aldy-da Medinä tarap hereket edip gaýdyp goýberdiler. Musulmanlaryň häli zoruny aňlan ýokdy bular, bul bubaşlar. Ana şödüp bolsa pygamberimiziň ýanyna getirdiler. Soň diýor, şul kabile Jüzzam bilen Medine, ýani pygamberimiziň ortasynda sulh bardy. Uruşmasyzdy, ama lütjekler bul iş etdi dene. Soň diýor Zeýd ibn Rifai Jüzzamy, şol kabile Jüzzamyň moýsefitlerinden bolýardy, geldi bul. Pygamberimiz aleýhissalatu wessalamyň ýanyna geldi. Jüzdam kabylanyň moýsefidi bolýar. Pygamberimiziň üstüne etiraz etdi. Aýtdy ki, Ýa Resulallah diýdi, siz bödüpsiňiz-u, daraly ki, men we meniň gapdalymdaky afratlar musalman bolup diýdi, Zeýd ibn ýaňky Dehýetul Kelbiň üstüne gelip hemle edempile bizlerem gelipdik diýdi. Şolary öldüre goýmapdyk diýdi, elinden alyp goýberdik, amma ol betbagtlary bizler jezasyny berdik diýip bö diýdiler. Ana soň Pygamberimiz aleýhissalatu wessalam bularyň etirazyny kabul etdi, tamam esirleri ki aýal-u maýdajyk oglan teslim etdi, ganymatlary ki 1000 däne düýe, 5000 däne goýun, bularam dubara pes ellerine berdu, ýaňyn dubara gitdiler. Ana bul boldy Rum patyşasyna iberen nama olam kamýap tarykada aýlanyp geldi. Ýenedam kança dana meselem farmanrawalar bar u patyşalar bar oňadam pygamberimiz nama iberýär takryban üç dördi musalman bolýar biri kafir halatda galýar. Ana şödüp şödüp pygamberimiz Mekgäniň daş töweregini aýlap aldy mükemmel. Mekge ortada galdy. Bir wagt Mekge merdim garadyk oho sulha bizleriň faýdamyza däl nuksanymyza bolupdyr. Muhammet oturmapdyr belki daş töweregimiz aýlap alypdyr ana Mekge merdimde ilaç çare galmady Mekgäni aýsta pygamberimize şöt teslim etýör sekizlenji hijride inşallah soň برای مشاهده ویدیوهای بیشتر به کانال یوتیوب سخنرانی های علمای ترکمن سر بزنید مشترک بشید و منتشر کنید اجر ببرید.